Salam mehriban tomoşaçylar. Men Ýagşy Goşunow. Efirde peýdaly maslahatlar. Türkmen milleti toýda bara bay millet. Şol sebäpden biziň toý mekanlarymyz, aýratynam göçme toý hyzmatlarymyz müşterilerine ýokary kirli, naýwaşy hyzmatlar edýär. Toyçuluk, toylarda türlü wakalar bolýar. Şeýle ýagdaýlarda biziň ussat ofitsiantlarymyz özlerini alyp çykmak başarýanlar. Häzir bolsa men size käbir ýagdaýlarda özüni alyp çykmak üçin ofitsiantlara peýdaly maslahatlar beretmeli. Birinci maslahat. Mihman stolun başına gelenine onu mehri bilen, hem hormat bilen karşılamalı. Hoş gördüm. Bağışlan. Salamu aleyküm abi. Toyumuzda hoş gördük. Şu toyum devamında näme hizmet bolsa, men senin hizmetinde dırnağım. Emma mehirli karşılanınızda goğurunacak bolup öte geçmeliler. Ooo bratoklar! Ne miyecek boldan arkayı diyiverim olayım mı tölönünler? Hakikse gerek yarıştay. Arkayı diyiverim. İyi. Mihman gelip oturanından, siz ondan näme iyip, näme işçigini soramalı. Bağışlan, näme koyayım, näme içelim? Şundan koyayım. Bolur. Naýbaşy, salat beter kovdur. Öňen bir küçükde işedin de sıňak suý salat ýok göre. Sana da oýundum bratok. Senin salatty maňa goýup bolýam. Çay mı? Ha, çay. Benim bir gök çay alsana usta. Am goýok çaýdan gelnece mere bolýam. Näetdiň lan mamamlar elen ýalypdyň da berme. Samsykda şotyň. Toyun dowamyna siziň ünsüňiz diňe mihmanlarda bolmaly. Aýdyp bilen ak bu diziň ýokmy? Şol adamla keypine duran araşdyrdy. Ne kadar ne tigdim adamı köp görýärmi ýa? Aňyrda onu başlygyny zerret durar o. Alyp berdiň, alyp berilmejekmi? Siz gepini dinlemek üçin durmagy men istaýdy. Bana niýecek dämi? Ne banan üý diýmeýän zadyny da. Sana değişirlemey boş. Çatlaşayda, çatlaş. Terekan çatlaş. Ay, çatlaşayda. Bağışlan, Tarekan çalışaydı mı? Akidaýyny gaýrady. Gıynansağım, käbir toylarda garaşylmadyk kim, halanmajak ýagdaýlar bolýar. Şolar ýaly ýagdaýlarda öz kereketine gaty üns bermeli. Körüm aýsyn, näme etdiňi bolşuň ýaly. Anamcan haýyş edin, bağışlanan, bilmän etdim. Häzir çygyp preçetirýär, hiç zat bolmadyk ýaly diýenem. Näme etdiňi aýsyn? Sen bağışla gayret et. Dersen çağırdıklayar, doğulma bir çağırdıklayar, işte çıkarttı. Ay bu geldir ağam. Amca kasum getir, hem siz kadalın yarat bereyim. Getir. Bu yazgat beremeden getir. Şeyle kim peýdaly maslahatlar gepleşiminin bu sanyna, soňky maslahatlarymyzyň biri, mihman öýüne gaýdanyna, onu mehir hemde hormat bilen uratmaly. Bornym, sağ ol. Elin gözüň. Gaýdýanmy? Awa. Nakanysta. Mene ber ýatmany gelensin doýtmy. Gaýtmala ýyldyň no. Davay, ýöre sen hay. Ağamcan şu çıkırma dettik arama bir tıbraç koy gidayım lan. Ne toya da at verdik, ne bir da at verdik. Bor olanlar, sağ ol. Öyle toyda vur şunu. Sağ olayım. Elin gözüň dert görmez. Sağ olun, toyda görüşelim. Karın ömrüme toydu görmeyedim de. Bitinliyorsun. Hüseyin! Seni yaradım, hiç köp toyda çağırmadım, hiç gördüm. Näme diýen aýtyn? Ya sana diye makletinden tamadı şeylere brato. Sana diyen. Şunun bilen gepleşimini geçir kutarıyar. Sizin ker birinin oğuçaklarınızda toy olmağını arzu ediyaz. Şol ajaýyp toylarda da Naýbaş toy hyzmatlar komandasının Naýbaşy hyzmatlary
Ayratin, Ullakan, Qoşan. Naybas toy hizmetlari. Göçme toy mekanlarının arasında en naybaslarındanlar. Sebäpsiz en gowsuna münasip. Toylarınız toylaşsın.